Indi limede degişlik bir düzgünlememiz var. Egerde fx ve gx funksiyonlaryň bahasy şeýle berilen bolsa, limitleriniň bahalary şeýle berilen bolsa, haçanda x nola ymtylanda fx funksiyamyz, fx funksiyamyzyň limiti a, gx funksiyamyzyň limiti bolsa b bolsa, onu şeýle düzgünleri ýerine ýetirip bilýäs. İki funksiyanyň jemi bahalarynyň jemine deň, tapawudy bahalarynyň tapawudyny köpeltmek hasyly, köpeltmek hasyllarynyň tapawudyna bahalarynyň bölmegim bahalarynyň bölmegine deň. Ýöne maýdalawjy ola deň bolmazlyk şerti bilen biram hemişelik sana köpelden ýagdaýymyzda da ýene şoň bahasyny hemişelik sana köpeltmek bilen eňdeş bolýar. Indi şu düzgüne degişli misallara seredeli. Misalda şeýle berilen, eger fx funksiyamyz 5, gx funksiyamyz bolsa 1/x bolsa, aşağıdaki predellaryň bahalaryny tapaň diýe. Onu a misalymda iki funksiyanyň jemi şeklinde berilen. Onu men jemleriň funksiyanyň jemleri bahalarynyň jemleri bilen şowurdat diýipdik. Şu ýerden täzeden ýazýan limit fx-myzyň bahasy 5, goşmak gx-myz 1/x-di. X-myz näme ymtylýar -2 deňdir. Onu şu ýerde gönimen ýerine goýup hasaplap bilýän 1/-2 deňdir 5 -2den bir 5den 2den bir aýyrsak 4/2den bir galýar. İkinji ýagdaýymyzda köpeltmek şeklinde berilen. Onu men gönü bahalar köpeldenimde şowur jogap bolýady. Limit 5 köpeltmek 1/x haçanda x-myz tükönüksizlige gidenine plus tükönüksizlige gidenine deňdir. Ine şu ýere tükönüksizlik oýan ýagdaýymda 5 gatnaşan tükönüksizlik o da 0 bolýar. Sebäbi islendik sany tükönüksizlige bölen ýagdaýymda jogap 0 çykýar. Indiki misalda bölmek şeklinde berilen. Onu men ýene ýanka edişmýal ýazýan. Ýokarda fx funksiyam 5, aşağıda gx funksiyam 1/x. X-myz -3'e ymtylanda deňdir. Indi şunymyzy has düzedip ýazyp bilýäs. Limit x ýokary geçenlerde gönü 5x bolýar. Berdenim x-myz -3'e gidenine. Ya x'in ýerine -3 goýan ýagdaýymyzda 15 bolýar. Indi limitde bahalar ýerine goýan ýagdaýymyzda käbir keskisiz ýagdaýlar ýüze çykyp bilýär. Suratda da görüşüňiz ýaly 0/0, tükönüksizlik gatnaşan tükönüksizlik, 0 köpeltmek tükönüksizlik, tükönüksizlik minus tükönüksizlik ýa-da 1 derejesinde tükönüksizlik ýaly keskisiz ýagdaýlar ýüze çykýar. Bu ýagdaýlarda limiti nädip hasaplaýas? Şolary seredeli. Indi şu ýerde birinji misaly seredip işläp gören ýagdaýymyzda adaça biziň etdiýän zadymyz nämedi? X-iň bahasyny gönü ýerine goýmakdy. Onu 3'ün kvadrady -9 gatnaşan 3 -3. 9'dan 9 aýyrsak 0, 9'dan 3'den 3 aýyrsak 0. Onu şu bölek, şu görnüşde keskisiz ýagdaý. Indiki misala seretsek, x-iň ýerine tükönüksizlik goýmaly. 1 minus tükönüksizlik plus tükönüksizlik gatnaşan 5 goşmak tükönüksizlik minus tükönüksizlik bilim tükönüksizlik gatnaşan tükönüksizlik bolýan üçin mende ýene keskisiz ýagdaý ýüze çykarýar. Bilim mene bu görnüşde kädegişli bolup gitýär. Indiki misala seretsek, aşağı tükönüksizlik goýsak 1 gatnaşan tükönüksizlik köpeltmek bärik tükönüksizlik goýsak tükönüksizlik. Indi 1 gatnaşan tükönüksizlik 1 gatnaşan tükönüksizlik diýenim 0 köpeltmek tükönüksizlik. Bu da ine bu keskisiz ýagdaýa degişli. Ýene bir misal, şu ýere tükönüksizlik goýanymda 0 1 goşmak 0 derecede tükönüksizlik boljak bolsa 1 derejesinde tükönüksizlik. Indi bularyň hiç aýsam limitiň bahasy däl. Biz şu ýagdaýlar ýüze çykanda hökman şunu belli bir san ýa-da keskisiz ýagdaýdan çykarjak bolup dyrdaşmaly.
Onu birinji ýagdaýa seredeli. Haçanda limitim 0,60-0 çykanda men näme edip bilen? 0,60-0 çyksa, şu ýerdäki formulada berilen formula göre etsek, şonu belli bir köpeldiçilere dargadyp gysgaltmagyň ýoluny gözlemeli. Mysalyň üstü bilen düşüneli. Ine ýanky mysalymyzda 0,60-0 çykypdy. Ýene ilki hökman barlamaly. 0,60 sebäbi käwagt ýerine goýamyzda gün san çyksa hiç gerek mesele ýok. Bize mesele çykarýan ýagdaýlar ýanky sany anlamaz. Onu men şu ýokardaky bahany köpeldiçilere dargadyp bilen, ýagny x aýyrmak 3, x goşmak 3 şeklinde ýazyp bilen, aşaky bölek x aýyrmak 3, x 3'e deňdir. Indi şu bölek bilen şu bölegi gysgaldan ýagdaýymda jogabym ýerine de 3 goýsam, 3 goşmak 3'den 6 bolýar. İkinci ýagdaýa seretýär. İkinji ýagdaýda ilki barla ýazdyk. Barlanymyzda 2'nin kvadraty 4, aýyrmak 2 köpeltmek 5 10, goşmak 6, gatnaşan 4 aýyrmak 2 seretýän bolan 0,60-0. Ona bu ýerde bir ýalňyşlyk bar, men muny gysgaltmagyň ýoluny gözlemeli. Ona şu ýerden täzeden ýazýas limit haçany x 2'ye gidenne Ona şu ýerden täzeden ýazýas limit haçany x 2'ye gidenne şu bölegi näme diýip bilen? Şu x'im x köpeltmek x. 6'yny men 2 köpeltmek 3 diýip açan ýagdaýymda minus goýup, onda şu ýokarky bölegi x minus 3 köpeltmek x minus 2 diýip ýazyp bilen. Aşaky bölegi x köpeltmek x minus 2 köpeltmek 1. Onda aşaky bölek x minus 2 köpeltmek x goşmak 1. Indi seretýän bolyn, meňdeşler gysgalýa we çykan netijede ýerine 2 goýan, şu 2 goýan, şu 2 goýan. Aşağı 3 çykýa, ýokarsam minus 1 çykýa. Üçüncü mysalyma seretýän. Üçüncü mysalymda ilki ýerine goýup göreli. Bir goýan ýagdaýymda ýokarsy 0, aşağı 0. Demek men gysgaltmagyň bir ýoluny tapmaly. Onu şu kökü ýok etmek üçin hem aşağı hem ýokaryny men kök x goşmak 1 bilen köpelsem. Limit kök x aýyrmak 1, kök x goşmak 1. Aşaky bölegim onu x kub aýyrmak 1, kök x goşmak 1. X'imiz 1'e gidenne. Indi şunu açan ýagdaýymda näme bolýar ýokarsy? Limit x aýyrmak 1, aşakda da x kub aýyrmak 1 kub diýip ýazayyn şunu. Soňu bilen köpeldiçilere dargadan daňsat bolar ýaly. Açanda x'im 1'e gidenne deňdir. Indi şu bölegi men şu ýerden bir formula ýazaýyn. A kub minus b kubumuz a minus b köpeltmek a kvadrat plus ab plus b kvadrat şeklinde ýazyp bilýäs. Onu şu formulaga görä şu aşağı ýazan ýagdaýymda şu ýerdäki x kub minus 1 kub ýazan ýagdaýymda şu bir bölegi näme bolýar? X minus 1 köpeltmek x kvadrat minus plus x plus 1 bolýar. Onu şunun bilen ýokarsyny gysgaldan ýagdaýymda näme galýar mende limit x 1'e ymtylany ýokarda 1 galýar. Aşakda x kvadrat goşmak x goşmak 1 kök x goşmak 1. Indi hemme x-laň ýerine 1 goýan ýagdaýymda 1 goşmak 1 goşmak 1 bäri 3 bolýar. Köpeltmek 1 goşmak 1'den bäri 2 bolýar. Demek jogap 1 gatnaşan 6.